Hemmeňizde salam mehriban gelin gyzlar. Bugünkü biziň temamyz barlylar hem de gaýyn kejiler hakynda bolar. Dogry ýadalan tema köňelşen tema ýöne modasy gaçmaýan tema. Onun size şu Arvalin reklam edýän aşağıda akkauntyny belleýän limonjukly çaýy goşýaňyz Arvalin daş şolýan müň derdiň dermany. Akkauntyny belleýän hakyky Arval üçin 200 manat bir baklaşkasyna gymmat däl gyzlar. Indi barlylar tema geçýär. Öňüm açypdym bir ýyl mundan awal men şu temany odaşdylar. Ýani şu düşünenlerken. Gyýt çağa ära gidenden soň aýdýarlar maňa käbir joralym günne. Agy günne de bir ata söýüne gatnalarmy gyz? Goýa. Bolýa gatna jagtagam gel. Genejen gowy sen gel aklym. Bäbeklensiň edensiň kömek etmeliler. Ya bilemok näme gatnaýan. Bolýa gel canım. Gel bolýarmy gel. Goýan öýüň problemasyna goşulmany goýun çağam. Goý öýüň problemasyna goşulma. Günne gelibersen ejen ýany otur ejen jan hakyň jany gujakly şolary günne görsen hakyň wa jora ýöne öýüň problemalaryna goşulma. Genejen işine burnuň sokma. Kim bolsaň, gaýyn keji bolsaň, balyz bolsaň. Etmeň ala käsetiňi. Ädir ýalňyşam düşünürsiňiz. Nämçimi ata söýüne barmaly? Gel. Ýöne şuny sokma. Äriňizde de ýaman öwrenşdirýäňiz. Ejeňizden produkty daşap. Näme beýdip buny ýyňyzda minirýäňiz? Ärileňizi. Agay günne gelen ne produktlaram da şawa türdiýä eden naharamdanam günne düşünýärmi? Hepde 3-4 gedek däl. Alo. Günne. Ären emçip bardyň onu. Onu ärin saňa geligi bolýar agy. Ýalňyş düşünüp men davlenim oýnamaň gyzlar. Gelenin ejen jan göresiň gelýändir agy. Günne gelmäde gaýl bollukda bir şerraýlar alagy. Burnuňy sokma. Bulamaň öýüňizi. Genejen ejen gabanyp bir-birine. Gelenem gyz bolup gelýär siziň öýüňizi. Gabanmaň da beýdip gyz. Siziň gaýynlaňyz size ýüz beren okgolen gelip ýene ata söýüňizi bulamaň gyzlar. Äriňizde de ýaman öwrenşdirmäň ejeňizden pul taşap kakyňyza maşinalar benetdirip nämçi ära bardyňyz gyz. Hediledipdirse baranlar onu hediledipdirler. Gyzlar ýalňyş düşünmäň, ýöne genejeňiziň durmuşyna goşulmaň gyzlar. Baran ýeriňiz bilen boluň. Beýdip ärleňizde gaýyn taramyňyza ýaman öwrenşdirmäň, özüňiz çekilip ol. Ähli salamu alaykum. 3 görnüş tipli adama gatnaşyk bolýar. Näle gatnaşyk? Indi bu men pikirim. Sen bir işe baş goşýan. Bir işe başlaýan. Başta sana kıyın düşüyor. Ondan şol işe başlamağa başka bir adam rişat eden ok da, başlap bilen ok. Ya öz pikiri yok şonu etme üçün. Sen başlanın görüyor dalim näme diýär? Yok sen oňarmaýan bu iş oy. Bu iş agyr iş awa. Sana näme berýär bugün çok günlük berýär. Bu şol ýaly kän adam bolýar dogry saýladyň, başka bir zat edersiň. Bu iş sana bolmaýar. Ben tasda awa ana başka iş et, öz işini etmede awa gitti birinin elini ise ýaşol alaklatlar, ýagny özüne göwni etmeýän adamlar saňa şol alak maslahat berer. Ondan sen ýanky işi etdiň, awa üstünlük gazandyň, ne saňa işinden awa miwesini görüp başladyň. Olyn ýankylar saňa aýtjak, men ona nädem sen etşeňi, men bilýärdim başlanam sen şonu başarjaňa diýär. Sen mudama awa maksat okkunly öz islamlaryna ýetýärdiň diýär. Nefeň işin gidip bur gäwir sebäp biröwre her kimin durmuşynda da bolýar ýa-ki näme biznesiň ýanny ýa sen nola düşdüň ýa şol ýalyklar. Indi ýa-ki saňa ýene gowunlyk beren adam, ýene şo başlak adam gelýärden men saňa aýtdym, şol işi başarmaýan diýip. Ýagny men saňa başla aýtdym, başarmaýan diýip, sen üstünlük gazandyň ol, men sen näle üstünlük gazanjagyny bilýärdim, öňdönen bilýärdim, sen şol ýaly üstünlüge ýetjeň diýip, ýan-ýaňam bolyn, men saňa başla aýtdym, sen şol işi başarmaýan. Näme üçin şol işe başladyň diýär. Şoň üçin egerde bir zada başlajak bolsaňyz, iň kıyın ýeri bar. Adam size her hilek zat diýär. Meselem ýankyýaly, siziň gowunuňyzy çok gün etmek üçin sen şol işi oňarmaýan, şol iş saňa gelişmeýär. Ýa sen gelsen ok.
Ya şular ýaly kerkilek sözler adamyň gowyny çökerýär we özüne bolan anamyny giderýär. Başladyň bir işi, etsekň bir işi, soňra seni git. We şol adamdan innikde sen üstünde ýetende diýjek sözün näýlek bolýanyny belli we ýene-de ýykylanmakda gelip diýýän sözlerini özüňe belli edip goý. Ama şol adamlar soraw, şol adamlar sen durmuşunda gerekmi ýa-da gerek gelmi. O ýer bolsa her kim öz söýdýär. Ähli janyň janymy sag bolsun, saglykda bolsun. Öňe bir är aýal öz aralaryny urşupdyrlar şonda aýal ärden sorapdy. Sen bizim goňşularymyzyň hey bir gezek bir öz aralaryny urşýanyny gördüňmi diýipdir. Närim, aýo görmek diýipdir. Indi şolaryň näme üçin urşmaýanlygynyň bir syry nämedeki bar sen gitdi bir gaýap anyklap gel şolar ýydarlap gör diýipdir. O närim bolýar diýipdirdi. Goňşularynyň öýüniň aýnasynyň ýanyna görünmän baryp öýüniň içinde bolýan zatlary sinlemäge başlapdyr. Indi bar sinap durka bolup duran zatlar aýaly nahar pişirmek üçin ojuk-buzuk taýýarlap oturdy. Erem hatbetini işläp oturdy, şo taýda stol oturdy. Onuň bulan damaşyny telefonu jaň gelip durýaly. Erem jaňalaýyn diýip ýerinden turup ýöre urany eli güllü waza diýipdir de ýanky waza stolun aşağı ýykylyp döwülipdir. Onuň äri ýanky bölejikleri ýygnamaga başlapdyr. Onu aýalym algap gelip mö kömekleşmäge başlapdyr. Ýanky bölejikleri ýygnamaga. Şonda äri aýalyna aýdypdyr. Başlaýdy diýdim men howlugy urak durdum näme elim bilmän waza diýdi diýipdir olyn. Şonda aýalym aýdypdyr. Gaýtam sen men başlaýdy diýdim. Men waza sen elin diger ýaly ýerde goýupdyr diýip olum ondan ötürü sorap bir-birini uzaklaşıpdırlar ýanky zatlar ýygnabam hiç zat bolmadyk ýaly ýene her kim öz işi bilen bolýardyr. Onu ýanky aýnadan synlapdyr onam goňşulary öýne bapdyr, onu aýal sorapdyr. Ýeri bildiňmi syrny näme üçin urşmaýan ekenler diýse, "Hawa bildim" diýipdir. Sebäbi olam ikisem hemişe günäkär. Biz bolsa ikimizem hemişe biýüne. Ikimiziň hem diňe özümiziňki dogry. Olam urşmaýanyň syry şunu eken diýip jogap beripdir. Netijanem özüm çıkar. Öňüm 3 tane dost var ekeni. Bu dostlaryň 2 tane wara durmuşdy, show biznese başlap, üstünlüge ýetip, bagtly durmuşda ýaşap başlapdyrlar bolyn. Biri her näçe jan etsedi bir ýanky biznesini ýola goýup bilmän, bagtyny tapyp bilmän bir hile kösen beren eken onuň ýanky 2 tane dostunyň ýanyna bar sorapdyr. Siz näde beýle bolup bildiňiz bir? Maňa döwrediň menem siz ýa bolasym elä diýse, ona ýanky 2 dost aýdypdyr. Biz plan ýerdäki pehmdar we şoň ýanyna barp masaga gaýtdyk diýipdir. Ona ýanky oglanam bu pehmdary gözläp tapypdyr da ýanyna barp masaga sorapdyr. Şeýle ýagdaý boldy men 2 tane dostum şeýle üstünlüge ýetip gitdiler, bagtly ýaşap berler. Menem üstünlüge ýetip bagtly ýaşasym elä näme etmelidir? Ýanky pehmdarym şo wagt köýüň garasynda oturan ekenler duşan wagtlary. Pehmdarym bir salym dympdyrdy, ýanky oglany alyp suwuň içine çümürüpdir. Kellesinden tutup saklapdyr bir näçe wagt. Soň çykarypdyr. Çykarasam sonra öpdir. Indi sen şu wagt suwuň aşagyna wagtyň iň beter issäň zadyň näme diýipdir? Ýanky oglany dem almakdy diýipdir. Ene diýipdir. Sen üstünlük bilen bagtam diýipdir. Dem almak isteýiň ýaly isteseň, onda ýetip bilersiň diýipdir. Netijanem özüm çykar. Öňüm 2 tane dost gurrun edip otyl galar, bulan gurrunlary gelinler barada bolupdyr. Şonda dostlaryň birde ýeripdir. Men gelinim şeýle bir hapysa özüm emelsiz. Men oňa hemişe bu arada aýdýanym bolyn wagt geçdigiçe beterleşip barýar diýipdir. Şonda dostlaryň beýleksem aýdypdyr. Men gelinim bolsa şeýle bir akylly, şeýle bir arasy, özüm şeýle bir hojulukçy gelin. Wagt geçdigiçe de hasam gowlaşyp barýar. Menem oňa bu arada hemişe aýdýan diýipdir. Netijanem özüm çykar.